Maksudun esasy maksady sany texnologiýalar we adam maýasyny ösdürmek babatda Türkmenistanyň döwlet guramaları bilen iri energetik kompaniýalarynyň, halkara guramalaryň, ilmi idaralaryň we mali institutlarynyň arasynda halkara hyzmatdaşlyk putulandyrmakdan ibaretdir. Urduş Türkmen we daşerut kompaniýalarynyň wekillerini bir ýere jemlän beçäre teknologik özgörtmeler we howanyň üýtgemi şertlerini energetika pudugyny durnukly ösdürmek möhüm meselelerini aralyp maslahatlaşmak, öňde barjy tejribäni alışmak we daşky urşawa yaramaz täsir azaltmak babatda netijeli çözgütleri işläp taýýarlamak üçin esasy meýdança bolup hyzmat eder. Halkara ilmi amal maksadyň işi, täze uglevodorod firişlerini özleşdirmekde energetik mümkinçilikler, täze teknologiýalar we daşky urşaw taraplary, hemde adam maýasy ekologik jogapkärçiligiň kereket enerji güýçi hökmünde, metanyň bu kömür turşy gazynyň zyňynlary babatyny meseleleri çözmekde, hünär bilimini we innovasiýalar ulanmak atly mowzuklaryň mejlislerde dowam etdi. Aral maslahatlaşmalary video aragatnaşyk arkaly iri halkara guramalaryň we mali institutlarynyň, urduş kompaniýalaryň wekilleri moşullar. Mejlisleriň dowamyna ýurdumyň Neftgat pudugynyň ýolbaşçylary we öňde barjy hünärmenleri çykyş etdiler. Olar halkara sebitlerini we milli ýanyş energetik toplumyny ösdürmek strategiýasyny döretmek bardy tanışdyrmalar, şeýle-de dünýäniň neft bazaryna ýagdaýlar, bu urda marketing strategiýaları bardy, seljerme maglumatlar bilen çykyş etdiler. Hemde toplanan tejribelerini we täze taslamalaryny paýlaşdylar. Mejlisiň dowamyny halkara derejeli bilermenler türkmen kärdeşleri bilen tejribelerini paýlaşdylar. Hemde köp mukdarda kömür turşy gaz saklanýan uglevodorod ýataklaryny özleşdirmek we atmosfera ziýanly zyňynylar azaltmak boýunça hyzmatdaşlyk hasam çuňlaşdyrmaň ugurlaryny ketgitdiler. Maksadyň jemleri boýunça değişler etmenäme kabul edildi. Şeýle-de ýurdumyň ýanyş energetik toplumynyň düzümine kärhanlaryň ýolbaşçylary bilen olaryň daşary ýurt hyzmatdaşlarynyň arasynda mundan beýlägen hyzmatdaşlygyň strategik ugurlaryny aralyp maslahatlaşmak üçin duşuklar geçirildi.